Gündogor Türkiýede we goňşy Siriýede bolan güýçli ýer titremesinde ýykylan binalaryň harabalygynyň aşagynda galan adamlary halas etmek işleri dowam etdirilýär. Dünýäniň onlarça ýurdu ýaly Türkmenistan hem ejir çekenlere kömek toporny we zerur bolan önümleri iýerdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň we sosial ulamlarda peýda bolan maglumatlardan çen tutulsa, ýer titremesiniň bolan sebitinde okaýan Türkmenistanly studentleriň ençemesinden habar alyp bolmaýar. 6 fevral günü ýerden olan 7,8 bally yer titremesinde 5.000'den gowrak adamyň ölendigi habar berildi. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 7 günlük milli ýas elan etdi. Hatay sebitinde resmiler 1500'e çenli binanyň weýran bolandygyny we hiç bir kömek ýa-da halas ediş topory gelmän soň köp adamyň harabalygynyň aşagynda galandygyny habar berdiler. Hatayda müňlerçe adam sport merkezlerinde ýa-da bazar zallarynda gaçyp tapdy. Beýlekiler giýjäni daşarda geçirmäge mejbur boldular. Dünýä ýurtlary halas ediş işlerine kömek bermek üçin öz toporlaryny iýerdi. Emma şu wagta çenli hadisanyň bolup geçen ýerine gelip ýeten gyssaly kömek işgärleri az. Howanyň aşy sowuk bolmagy we ýer ıranmasyndan soň bolan 200'e golay sarsgyn gözleg işlerinde bökdünçlük döredýär. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bu hadise sebäpli Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a, Siriýanyň prezidenti Başar al-Asada gynanç bildirdi. Şeýle-de 6 fevralda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoglunyň arasynda telefon söhbetdeşligi boldy diýip Türkmen Diminiň web saýty habar berýär. Meredow Türkiýede köp adamyň ölmegine we yaralanmagyna sebäp bolan ýer titremesi bilen baglanyşykly türk kärdeşine duýudaşlyk we goldaw bildirdi diýip habarda aýdylýar. Yer titreme zerarly ejir çekenlere kömek toporny we zerur bolan önümleri daşaýan uçur sişenme günü ýerden Aşgabatdan Türkiýe uğrady diýip Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçisi Togan Oral özüniň Twitter sahypasynda paýlaşdy. 7 fevralda paýlaşylan maglumatda uçuryň Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary, ýurduň bilim, saglyk, sport we ýaşlar meselelerine gözegçilik edýän vice-premieri Nur Muhammed Amannepesow bilen Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçisi Togan Oralyň gatnaşmagynda uğradylandygy hem bellenýär. Bu barada Türkmenistanyň medeniýet serişdelerinde häzirlikçe maglumat göze iýilmeýär. Türk medeniýet serişdeleri Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň resmilerine salgylanyp, uçurda 10 adamdan ibarat lukman topornyň we zerur bolan lukmançylyk önümleriniň bardygyny hem habar berýärler. Türkiýe Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy we ýokary bilim üçin iň köp biýikgin edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Tebi betbaççylykda türkmen raýatlarynyň arasynda ziýan çekenleriň bardygy barada häzirlikçe anyk maglumatlar el ýeterli däl. Ýöne yer titremesiniň güýçli duýulan şäherlerinde, hususan da Gaziantep'te we Kahramanmaraşda Türkmenistanly studentleriň onlarçasy ýokary bilim alýar. 7 fevralda gün ortan wagty Azatlyk Gaziantep'iň ýokary okuw jaýlarynyň birinde okaýan bir Türkmenistanly student bilen habarlaşmagy başardy. Howpsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde maglumat beren türkmen studenti özüniň saglyk ýagdaýynyň gowdygyny ýöne Türkmenistanly 4 tanşyndan habar alyp bilmeýändigini aýtdy. 6 fevraldan bäri Twitter we Instagram sosial ulamlarynda Türkmenistanlary degişli ýaly bolup görünýän sahypalarda ýer titremesiniň bolan sebitinde okaýan we ýaşaýan käbir türkmen studentlerinden habar alınmaýandygy barada ençeme maglumat çap edildi. Maglumatlaryň birinde Türkmenistanly 4 studentden hiç ýyly habaryň ýokdugy aýdylýar. Ýöne ulanjynyň bir näçe sagat soň çap eden täze maglumatynda olaryň tapylandygy we häzirki wagtda keselhanadadygy, maşgalalaryna hem habar berilendigi ýazylýar. Başga bir maglumatda bolsa Kahramanmaraşda okaýan Türkmenistanly Gül Sultan bilen habarlaşyp bolmaýandygy aýdylýar. Sosial ulamlarda Türkiýede ýaşaýan türkmenleriň hem ýüzläp awtobuslara münüp yer ıranan ýerdäkilere kömege gidendigi barada hem maglumatlar peýda boldy. Adatça bolşýaly türkmen häkimetleri we medeniýet serişdeleri betbaççylykda ziýan çekenleriň arasynda türkmen raýatlarynyň bardygy ýa-da ýokdugy barada maglumat bermeýärler. Azatlyk Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasy bilen habarlaşyp, türkmen raýatlarynyň kömek sorap ýüz tutýandygy ýa ýüz tutmaýandygy barada maglumat almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 7 fevralda ikindine çenli telefon arkaly eden synançyklary oňy netije tapmady. Türk häkimetleriniň soňky maglumatyna görä Türkiýede 221 müňden
gowrak Türkmenistanly kanuny ruhsat bilen ýaşaýar. Resmi däl çeşmeler Türkiýedäki türkmenleriň umumy sanynyň şol sanda bir kanun ýaşaýan türkmenistanlylaryň resmi sanlardan ençeme esse ýokurdygyny çaklaýarlar. Mary vilayeti döwlet başçylygynyň öňsü merkezinde galýar 7 fevralda prezident Serdar Berdimuhammedow ýene-de regiona bardy. Bunyň soňky 10 günde Mary diýen 4-nji saparydyr. Döwlet medeniýeti bu sapar barada habar bermeýär. Prezident Berdimuhammedowyň saparynyň maksady belli däl. Sapar barada resmi maglumat berilmeýän wagtynda Azatlyň habarçylary prezidentiň 7 fevralda Irden Mary baranlygyny we destine 3 aja gidenligini maglumat berdi. Prezidentiň dik uçory ýaňy gitdi. Oňa 4 gün bäri garaşlypdy. Ol 3 aja uçdy. Ýokary wezipeli adamlaryň ählisi 3 ajada bir näçe hepde bäri boldular. Zähmet owasynda ot ýakmak gadagyny edildi. Köçä çykmak mümkin däl diýen ýaly. 3 aja barýan ähli ýollar ýapyk. Dip habarçymyz 7 fevralda Irden gurrun berdi. Häzirki ady Bahtiýarlyk 3 aja owasy we şol bir atly demir ýol stansiýasy Mary vilayetiniň Gündogor böleginde ýerleşýär. Şäherçe suw joşmasy howpuny göreýän Garaum kanalynyň golaýynda ýerleşýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary adatdan daşary aýazlardan soň buduň eremegi sebäpli regionyň iki hepde bäri suw basmak howpy astynda galýanlygyny habar berdiler. Geçen hepdeden bäri Mary vilayetinde suw joşmalaryna gözewçilik işleri dowam etdirilýär, moňa ilat hem gatnaşdyrylýar. 3 fevralda Azatlyň habarçysy Marynyň ähli döwlet edaralarynyň erkek işgärleriniň suw joşýan derýanyň kenarlaryny berkitmek üçin 3 aja ýatymlyk iýerilýändigini habar berdi. 6 fevralda Mardak habarçymyz ýurdun beýleki sebetlerinden ençeme otlynyň jojukly stansiýasyna gelýändigini habar berdi. Hususan da ol Ahal vilayetiniň Kaka Duşak Sarak etraplaryndan jojukly demir ýol stansiýasyna getirilen çagyl we beýleki daşlaryň Garaum kanalynyň kenaryna daşalýandygyny aýtdy. Daşlar kenar ýakasyny berkitmek we suwuň daşmagynyň öňüni almak üçin ulanylýar. Olary ýüklemek we daşamak üçin Mary vilayetiniň ähli sebetlerinden agyr enjamlar we ulaglar şol sanda hususy hojalyklaryň ýük ulaglary gatnaşdyrylýar we goňşy Libap vilayetinden iýerilen ulaglar hem ulanylýar diýip habarçymyz aýtdy. 3 fevralda prezident Serdar Berdimuhammedow Garaum kanalynyň kenarlaryny berkitmek boýunça birnäçe buyruk berdi. Döwlet habar gullugynyň maglumatyna görä prezident şonda Garaum deriýasynyň kenarlaryny täzeden gurmak we berkitmek üçin taýýarlyk işlerine başlamagyň göz öňünde tutulýan işler üçin taslama taýýarlamagyň we durmuşa geçirmek üçin potratçy tapmagyň zerurlygyny aýdypdy. Berdimuhammedow şeýle hem suw budagynyň ýagdaýyny serjermek we deriýalary hem kanallary barlamagy we zerur bolsa olary arasylamagy hem çuňlaşdyrmagy buýrupdy. Resmi habarda suw joşmalarynyň howpy agzalmandy. Bu prezident Serdar Berdimuhammedowyň Mara şu günkü sapary onuň 10 günde vilayete eden 4-nji ýylyň başyndan bäri 5-nji saparydyr. Soňky saparlar barada resmi medeniýetde habar berilmedi. Diňe geçen bir hepdeniň dowamında Türkmenistanyň prezidenti suw joşma howpyna duçar bolan Mary vilayetine 3 gezek baryp gaýtdy. Saparlaryň maksady resmi taýdan aýdynlaşdyrylmady. Mundan öň Azatlyk radiosynyň habarçylary 31-nji ýanwarda prezidentiň Mara baranlygyny şonda Mara aeroportundan başlap Gres şäherçesiniň golaýyndaky elektrik stansiýasyna çenli aralykdaky ýollaryň ýapylandygyny habar berdi. Şol saparlar barada hem resmi medeniýetiň ýetmezçiligi ila arasynda aladylary artdyrypdy. Türkmenistanda suw joşmagy problemasynyň döremegi yerli häkimetleriň şu günler alyp barýan çäreleri we hökümetiň meselelerini çözmek üçin göz öňünde tutýan kararlary barada yerli habar beriş serişdelerinde maglumat berilmeýär. Bilermenleriň gatnaşmagynda ýörüýte diskussiýalar geçirilmeýär. Bu aralykda suw joşmalarynyň öňüni almak üçin goňşy Libap vilayetinde Amaderyanyň kenarlarynda işler alınıp barylýar. 23-nji ýanwarda Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçylary Tewitde suw joşmagy sebäpli adatdan daşary ýagdaýyň saklanýanlygyny habar berdi. Şonda Gabakly owasynyň serhetlerini öz içine alýan Amaderya gorahanatynyň bir bölegini suw basyp derýanyň kenarlarynda suwuň derejesi owalaryň ýerleşýän beýikligine çenli ýokurlanypdy. Balkan vilayetiniň Türkmenbaşy şäherinde käbir azyk önümleri söwda tekçelerinde tas tapdyrmaýar. Şeýle-de Sewitde käbir azyk önümleriniň bahasy tas 2 hisse gymmatlady. Söwdegärler munyň sebäplerini ýurtda aýlyklar 10 götürüm ýokurlanandan soň özleriniň töleýän salgytlarynyň möçöriniň hem artandygy bilen düşündirýärler. Yanvar ayının 10'undan beri şekerin bazarlarında ve şoda dükanlarında yumurtka bilen tok buğdunun satuda tapılmağı kıyınlaştı. Fevralın başından beri yumurtka umuman taptıran ok.
Dip Azatlyk Radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Häzirki wagtda şäherde dürli süýjülükleri, şol sanda köke we tort bişirip satýan telekeçileriň aglabasy ýumurtgany Ahal welaýatynyň sargap getirýärler. Mundan başga fevralyň başynda Sebitde käbir azyk önümleriniň bahasy 75 göterim gymmatlady. Ilat arasynda lewap tüýsü atlandyrylýan yerli tüýiniň 1 kilogramynyň bahasy 20 manat aralygynda bahalanýardy. Häzir onuň bahasy 35 manada ýokurlandy. Hili bir neme gowy hasaplanýan tüwleriň 1 kilogramy hem 47 manada gymmatlady. Munyň öňkü bahasy 35 manada deňdi. Dip habarçy belledi. Gymmatlama mal etinde hem ýiti duýulýar. Geçen aýda 1 kilogramy 65 manat bahalanan süňkli mal eti indi 80 manatdan satylýar. Öň 87 manat bahalanan çylka mal etini bolsa häzir 110 manada satyn alyp bolýar. Sebitin kenar bazarında azyk önümleriniň nırh çäklerini görkezýän maglumat tekçesinde 1 kilogram etin döwlet tarapyndan kesitlenen bahasynyň 55 manatdan geçmeli däldigi aýdylýar. Ýöne bazar resmileri habarçymyzyň maglumatyna görä özlerçe bahalary ýokurlandyrýan telekeçilere garşy haýsydyr bir çäre görmeýärler. Söwdegärler bolsa gymmatlamalaryň sebäplerini ýurtda aýlyklar 10 göterim ýokurlanandan soň özleriniň töleýän salgytlarynyň çörünün hem artandygy bilen düşündirýärler. Mundan başga da etin söwdasyny edýän telekeçiler mal etiniň bahasynyň gymmatlamagyna salgytlaryň artmagyndan başga da geçen aýda aňzaklyk howada maldarçylyk hojalyklaryndaki mallaryň köpçülükleýin gyrylmagynyň we ot iým bahalarynyň ýokurlanmagynyň sebäp bolandygyny hem aýtdy. Geçen aýda Türkmenistanda howanyň temperaturasy rekord derejelerde pese gaçdy. Bu müňlerçe mal garanyň haram ölmegine, gökbakça önümleriniň doňmagyna, ot iýimiň bahalarynyň gymmatlamagyna getirdi. Şonda maldarlar, ekerançylar we telekeçiler öňümüzdäki aýlaryň hem özleri hem de ilat üçin ýeňil bolmajakdygyny hem duýdurypdylar. Eti döwletiň kesitlen bahasynyň çopanlardan ve çarvadarlardan hem satın alıp bolmaýar. Eti kesip sonra onu ulaga ýükläp getirmek üçin ýol pulu bermeli. Sonra onu bazarlara yerlemek üçin arabaçylara pul vermeli. Sonra da onu sanitar barlygdan geçirmek üçin hem pul vermeli. Netijede satyjynyň özüne süňkli etin 1 kilogramy 63 manada. Çylka et 105 manada düşýär. Bizem 2 manat peýda görmek üçin tutuş gün sowukda oturýarys diýip kenar bazarynda et söwdasyny edýän telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Bu aralykda habarçy Sebitde Kunjaranyň hem ýeni gymmatlap onuň 1 kilogramynyň 4 manatdan 7 manada ýokurlanandygyny aýtdy. Azatlyk bu gymmatlamalar barada Sebitin söwda edarasyndan we gürrüň edilen bazaryň resmilerinden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi.